Akval bu durmuşda duşurdu bizi. İnni ayırmasın biz ikimizi. Özgölere bakma göy verme eli, men seni gavanayan sen bolsa meni. Ayrılma yok bize ey näsi peri. Görmeyin yüzümde gaygıdır gamı. Ganat terip mıdam gorarın seni, men seni ey görýän sen bolsa meni. Perwana bolýanlar kändir uğrumda. Ýöne meni alsa duşmaz ömrüňde. Yüregim urýar ka heniz her güni, men seni küýsärin sen bolsa meni. Ayarın ezizläp bu ömrüm boyu. Men seni özgörtdim sen bolsa meni. Ýadyňda saklagyn aýdaýyn şuny, men seni unutman sen bolsa meni. Ýatladyr bedenim owadan gülü. Arzularymyz bardyr uludan uly. Sen meniň melhemim derdimiň emi, men seni gyskanýan sen bolsa meni. Gaýtsam da ýanyňdan duşuşyp ýaňy, ýene-de zar bolup atyrdım daňy. Döwlede düşenler seýgynyň demi, men seni seýärin sen bolsa meni. Goşgen after hem de Okan Döwlet berdi.